Zehirli bäteşik ýurdun iň zehirli bäteşijilerini ketkitledi. Akıl paýgat bäteşikler üçin niýetlenen zehirli bäteşik mobil goşunnysy nowatdaky ýarşynyň netijelerini jemledi. Bäteşigiň ýeňijisi Kuwat Galpakov boldy. Ol jogaplarynyň ajaýyp tirligi we takyklygy bilen tapawutlandy. Ikinji orny Enegul Maýjanowa eýledi. Üçünji orun bolsa Aras Sultan Uwezowa nesip etdi. Baýrakly orunlara münasip bolanlaryň ählisine Türkmenistanyň magtymladynaky ýaşlar guramasy tarapyndan syýlaglar gowşurly. Taslama Türkmen Portal Hojalyk Jemgyýetiniň hemde ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň gollawy bilen amal aşyrylýar. Naşyjylaryň biri bolmak isleýäňizmi? Onu zehirli bäteşik goşunnysyny şu wagt ýükläp, gyzykly soraglaryň dünýäsine araşyp we täze ýeňişlere taýin boluň. Sizi dünýäniň hem ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklanyrýarmy? Onu Türkmen Portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygyn unutmaň.